Täjikistanyň ýokary okuw jaýlarynda okuýan türkmenistanyly studentler Türkmenistana gitmekden howatirlenýärler. Studentleriň sözlerine görä türkmen häkimetleriniň raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna döredýän migrasiýon çäklendirmeleri muňa sebäp bolýar. Üstesine Türkmenistanyň bilim ministrligi ýa-ni ýakynda çap eden sanaw bilen ýurtda mundan beýlek ikrar ediljek daşary ýurda okuw jaýlarynyň sanyny çäklendirdi. Adatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň duşanbedäki habarçysy Mulradjop Ýusufiň sözlerine görä diňe bir Täjikistanyň pedagogika döwlet universitetinde bilim alýan 100 çemesi Türkmenistanly. Şeýle-de medisina universitetinden bir näçe adam şu okuw ýylynyň başyndan bäri Türkmenistana giden soň ýyzyna dolanyp bilmändir. Türkmenistanly studentleriň öz ýurduna giden soň ýurtdan çykyp bilmeýänligini Täjikistanyň bilim resmiýetleri hem tasdiklaýarlar. Täjikistanyň pedagogika universitetiniň prorektory Azam Baydullayew bu ýokary okuw jaýynyň käbir studentleriniň Türkmenistana gidip indi okuwyny dowam etdirip bilmeýänligini aýtdy. Baydullayewiň 23 aprelde Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bu ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Täjikistandaky ilçihanasyna hem ýüzlenipdir. و بدن دانشجویانی که برای این شماره کم هم باشد. Studentler bizden Täjikistana wiza etmek üçin çaklygy bermegi soraýarlar. Hatda şonda da studentler gelip bilmeýänligini soň habar berýärler. Gidenleriň köpüsi gaýdyp bilmedi. Bir student 2018-nji ýylyň oktýabrynda ejesi ýoğulanda gidip soň gaýdyp bilmedi. Şeýle-de biz ilçihana ýüz tutup studentleri getirmekde ýardym soradyk. Ol ýerde bize kömek berip bilmejekdiklerini aýtdylar diýip Baydullayew aýtdy. Täjikistanyň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmen studentleriniň ýüzlerçesi şu okuw ýylynyň öňü tirasynda Türkmenistanyň daşyna çykmakda kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolupdy. Täjikistanyň paýtagtynyň we beýleki şäherleriniň ýokary okuw jaýlaryna okuwa giren türkmenistanlylaryň ýüzlerçesiniň türkmen serketlerinden geçip bilmänligi awgustyň aýagynda köpçülige ma'lum boldy. Käbir maglumatlara görä şonda 1000 çemesi adam Täjikistana gaýdyp bilmändir. Täjikistanyň pedagogika universitetiniň prorektory Azam Baydullayew bu okuw jaýyna Täjikistanyň beýleki ýokary okuw jaýlaryna garanda Türkmenistanly studentleriň köp gyzyklanma bildirýänligini belledi. Ol Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýa-ni ýakynda düzen ýurdun resmi taýdan ikrar edýän ýokary okuw jaýlarynyň sanawynyň hem studentleriň sanyna täsir ýetirmejegine garaşýar. Täjikistanyň häkimetleri migrasiýon päsgilçilikleri garamazdan türkmen studentleriniň Täjikistanda bilim almagyny dowam etdirýänligini aýdýarlar. Resmi sanlara görä Täjikistanda 2000-den gowrak Türkmenistanly bilim alýar. Olaryň aglaby köpüsi pedagogika ugrundan garaşsyz çeşmelerde Täjikistanda türkmen studentleriniň sanynyň 4000-e golaýdygy aýdylýar. 31 ýaşly Dünýä Haldorowa Liwap vilayatynyň ýaşaýjysy, ol matematika mugallymy käri boýunça Täjikistandaky bütün dünýä ykdysady universitetinde bilim alýar. Onuň sözlerine görä, onuň kursdaşlarynyň köpüsi öz öýlerine Türkmenistana gidip bilmeýärler. Sebäbi olar soň ýurtdan çykyp bilmejegininden howatirlenýärler. Şeýle-de dünýä Türkmenistana gitmän Täjikistanda galýan käbir türkmenistanlylaryň eýem ýokary bilimlidigini belleýär. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda ýokary bilimlileriň köpüsine iş ýok. Теперь уже слишком, понимаете? Но в нашем маленьком деревне Indi Türkmenistandan Täjikistana studentler pedagogika ugrundan bilim almak üçin köp gelýärler. Diňe biziň 5000 ýaşaýjyly owamyzdan Duşanbede 50 adam okuýar. Türkmenistanda mugallimleriň aýlygy $500. Şonuň üçin ýaşlar mugallim bolmak isleýärler, emma hökümet olary iş orunlary bilen öpçün edip bilen okdyp Täjikistanda bilim alýan türkmenistanly student aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri raýatlarynyň daşary ýurtlarda bilim almagynyň we ýurdun daşyna çykmagynyň öňünde döreýän päsgilçilikleri açyk boýun almaýarlar we munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Türkmenistan daşary ýurtlarda okuyan raýatlarynyň statistikasyny hem çap etmeýär.